Ýer bilen entek ýagty düşmän ka Türkmenistanyň paýtagtynda çörek satyn alma üçin uzyn nowatlar soň kepdilerde adaty bir zat öwrüldi dukanlar entek açylman ka alyjylar eýem köpçülük bolup ýygnan şäherler we satywyň başlanmagyna garaşyp durýarlar olar bilen birlikde nowatlarda polisiýa şäherleri hem raýat geýimli howpsuzlyk iş şäherleri de voler. Adatlyň çeşmeleriniň söýlerine görä, polisiýa indi adamlaryň dukanlaryň öňüne ýygnanyp durmagyna ruhsat bermeýär we ve ulary uzagraq ýerde garanqylykda saklamagy synanýar. Dukanyň öňüne düňe beş on adamy barmagy ruhsat berilýär. Galyn raýatlar garanqyda durmaly we dukanyň öňüne duran adamlaryň çörek satyn alyp gitmegine garaşmaly. Şondan soň indiki beş adamy berilýär. Deyip aşkı vatli çeşme 10. noyabrda gürrün verdi. Dükkandan çörek satın alma uçin öz novotuna uzağraqtı garaşyan adamlar tavırsızlıktan ya da töteğenden dükkanı xas yakinlaşan halatında polizya uları kovyar. Şeyle de havarçıların ve çeşmelerin sevlerine ure polizya işarlarının ayratiyin önsi ellerinde mobil telefonları olan rayatları gönüktürlüyar. Dükkanın önünde eli telefonlu olan islendik adam saklanyar ve düşündürüşü için polizya bölümüne iyi verilip biliner. polisi işgarlarının hemmetinin ünsi elinde mobil telefonu gözü ilen adamlara gönüktürülüyor. Isilendik adamın suratı düşüreyendik varada tekhilçü sübke dörüsü, ol tüsto gediliyor. Ve anıklama uçin polisi bölümüne Dip çeşmaydiar ve polisi ofisiyarlarının telefonda gürleşmek isleyen alıcıların dükkanının daşlaşmağını talavidiyy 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 Bu ýagdaý da dükanlaryň öňünde çörek duran raýatlar telefonlaryny gör gözmekden we hatda özlerini edilýän janglara jogap bermekden howat ýerlenýär. Adatlyň habarçylary polisiýanyň alyp bu çäreti bilen adyk dükanlaryň öňünde bolup geçýän ýagdaýlary görkezýän wideo ýazgylaryň we suratlaryň pida bolmazlygynyň hem köpçülüge mälim bolmazlygynyň öňüne almagy synanşýanlygyny aýdarlar. Adatlyk radiosy we beýleki gararsyz medpowat çeşmeleri tarapyndan videolarda ve we suratlarda dükanların önünde onları çıva yüzler çadımdan çı ibarat uzi novutların dürüyenliğini görmek ol yer adımları yapık dükanların önünde novuta düzülüp duryarlar ya da az muktarda satın alan azık payını götürüp dükanlardan çıkarlar. Adık novatlarında zinanlar ve köp bolyar. Song, keptilerde dövle dükkanlarında etasan çörek satın alma uçi novatlar dörer. vatta daşkavatta ketketli nırktan satılayan beylik adık önümlerinin dükkanlardaki sevdasi, birnaya çayveri, tarbiyet edilip çəkli möçverli adıq payı yaşayıcıların eltilip berildi. Dövlət dükanlarında adıq önümlərinin yeti yetməzçiliyinin təklənyən vaxtında xüsusi tövdan oqatlarında baxalar gittigicə yoxorlanyar və önümlərin görünüşlərə hem muqtari adalyar. İlkəvilən un yetməzçiliyi gəyətməzçiliyi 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 Aşgabadyn häkimetleri adyq satnal magazynan şanrayatlaryň nowaty durmagyny öňe almak boýunça şahyrlerini şewling maý aýynda güýçlendirip bu ýurdyň prezidentiniň oğlunyň tan̆yydynyň ýeganyna gawat gelipdi. Wice-premier Serdar Berdimuhammedow maý aýynda dükanlaryň daşyndaky mehälläniň prezidenti Hakyat Gurbanow Berdimuhammedowyň awryna yaramaz täsir ýetirýänligine aýdypdy. Yurdun hakimetleri iladın adıgı pçinçilüğündeki yiti kıyınçılıkların bir neçil veri doğam edyenliğine karamadın krizisin bardığını ıkrar etmeyer tersine Türkmen yolbaşçıları yurdun ıkta saadiyetinin üstünlükli ötüşünü ılan ediyarlar ve prezidentin talabına göre tedi hükümet tribunası atçılık ve itköpöltmek ve itköpöltmek ve itköpöltmek ve itköpöltmek ve itköpöltmek ve